Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum aderli dinleýijiler. Hepdäniň jemi gepleşigimize başlaýarys. Mikrofon öňünde men Merdan Tariýew. Bu hepde Azatlyk Radiosynyň esasy temalary şol sanda azathabar.com web saýtynda iň köp okulanlar çeşme hökümet dollaryň resmi kursuny ýokurlandyrmagy planlastyrýar. Türkmen we rus futbolçylary ýakalaşdylar. Atly makalalar boldy. Berdimuhamedov kompýuteryň, telefonyň we planşetiň ziýanlary barada ilkinji edek açaçan çykyş etdi. Indi näme bolar? Türkmenistanda ykdysady kynçylyklar sebäpli ýaş maskalalar aýrylýar. Ýaýlym Berdiýew Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministri wezipesinden boşadyldy. Atly makalalarymyz hem köp okulanlaryň bäsliginden girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Stambulda Berdimuhamedow garşy listowka peýda boldy. Bize mermerden bina däl, zir-zibil döker ýaly yer gerek. Ýaýlym Berdiýew Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministri wezipesinden boşadyldy. Atly gepleşikler çekýär. Berdimuhamedow kompýuteryň, telefonyň we planşetiň ziýanlary barada ilkinji edek açaçan çykyş etdi. Indi näme bolar? Aşgabatyň dükanlary nowatdary ýasarmak üçin alyjylary diňe arka gapydan kabul edýär hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäsligine girdi. Türkmen görnüşleri 6-njy hepde Gazagstandaky etnik çaknysyklardan soň ýüzlerçe adam Gyrgyzstana gaçdy. Videolar hem bu hepde azathabar.com web saýtymyzda iň köp görülen multimedia faýllarynyň bäsligine girdi. Iň köp gurrungy edilen söhbetde çeken makalalaryň başynda bolsa, seçme hökümet dollaryň resmi kursuny ýokurlandyrmagy planlastyrýar. Atly makalamyzy çekýär. Gaderli dinleýijiler, sizi hem Azatlyk Radiosynyň gozgaýan temalaryna goşulyp öz tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Türkmenistanda internet böwüdini iPhone 3 ulgamy bilen böwüsüň. Azat habar email belisi derweze.net adresine mail uratsaňyz iPhone 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonuňyza ýüklenigizden soňra petiklenen şol sanda Azatlyk Radiosynyň web saýtyna bökdüňsiz we howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde iPhone 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. iPhone 3-üň indirme faýlyny almak üçin Azat habar email belgisi derweze.net adresine itilendik mazmunyny mail uguradyň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Çarşembe güni Türkmen döwlet mediasy Milli Howpsuzlyk ministri Ýaýlym Berdiýewiň prezidentiň karary bilen wezipesinden boşadylandygy barada habar berdi. Temany Maksat Ataýew dowam etdirýär. Ýaýlym Berdiýew Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministri wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhamedowyň fermany bilen Milli Howpsuzlyk ministri Ýaýlym Berdiýew wezipesinden boşadyldy. Bu barada döwlet telewizionynyň Watan habarlary gepleşigi 12 fevralda habar berdi. Habar gepleşigini prezidentiň degişli fermany okuldy. Türkmenistanyň täze Milli Howpsuzlyk ministri wezipesine ministriň orunmasary polkownik Gurbanmurat Annaýew bellenildi. Döwlet mediasy Berdiýewiň başga işe geçirilýänligi sebäpli wezipesinden boşadylyny aýdýar. Ýöne onuň täze işi barada maglumat bermeýär. Mundan ozal prezident Berdimuhamedow 22 ýanwarda geçiren Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde şol wagtky Milli Howpsuzlyk ministri Ýaýlym Berdiýew gulluk borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işte oý beren kemçilikleri üçin bir käýinç we soňky duýduruş ulan etdi. Onun general polkownik harby çirini general mayor derejesine peteltdi. Hemde onu Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary wezipesinden boşatdy. 22 ýanwarda prezident Türkmenistanyň gorunmak ministri Begenç Gündoğduýew bir käýinç we soňky duýduruş ulan edipdi. Ýöne Türkmen telewizionynyň 12 fevralda habarynyň çen tutulsa, ol heniz öz wezipesinde galýar. Azatlygyň Türkmenistanyň güýç guruluşlaryna ýakyn çeşmesi baryp geçen ýylyň dekabryna Berdiýewiň we Gündoğduýewiň öz wezipelerindäki günleriniň sanaglydygyny habar beripdi. Ol geçen hepdäniň ahyrynda Azatlygyň korrespondentini anonim şertlerde beren gurrungyny ýene de bir gedek Berdiýewiň we Gündoğduýewiň ýakyn wagtlarda wezipelerinden boşadyljakdygyny habar beripdi. Çeşmeniň sözlerine görä güýç guruluşlarynyň nowatdaky arasala işleri geçen ýylyň oktýabrynda başlanan ýokary derejeli wezipeden boşadyşlygyň mantyk logiki dowamlylygy bolup durýar. Ýatlasak 2019-njy ýylyň 1-nji oktýabryna İskender
Mulikow içeri işler ministri wezipesinden boşadylyp, ýa-ni 25 ýyl türme tutsalygyna höküm edilipdi. Şol bir çeşme şonu 44 ýaşly Mulikowyň täsirli biznesmen Çary Kulow bilen ýakyn gatnaşmagyň öwredini tölänligini öňe sürdi. Kulow Azatlygyň söhbetdeşiniň sözlerine görä 2019-njy ýylyň iýulynda prezident birden köp wagtlyk gaýyp bolup öz ölümi barada myşmyşlara ýol açany özüni nädogry alyp barypdyr. Şol bir wagtyň özünde Azatlygyň bir näçe çeşmeleri arasynda işleriniň kadr çalışmalaryň şu ýyl meýilleşdirilýän konstitusiýon reformalaryň ýa-ni döwlet dolandyrylşyna boljak üýtgeşmeleri bilen ýyl teşekkürdigini aýdýar. Munun bilen baglanykda çeşmeler güýç guruluşlaryna karasaçylykda ýene-de bir näçe güýç ýol başçysyna gezegin ýetjekdigini aýdýarlar. 47 ýaşly Ýaýlym Berdiýew makamanyň başlygy wezipesini 2018-nji ýylyň 13-nji iýunundan bäri eýeleýärdi. Ýöne ol 2011-2015-nji ýyllar aralygynda da bu edarany dolandyrdy. Soňra 2015-2018-nji ýyllar aralygynda ol Gorunmak ministri wezipesini eýeledi. Türkmenistan ýanwaryň aýagyna güýç guruluşlaryna gödäwçiligi güýçlendirdi. Prezident 30-njy ýanwarda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň täze düzümini tasdiklady. İçeri işler ministrliginiň institutunyň öňkü rektory Çary Murat Amanow ministrler kabinetine täze döredilen vice-premierlik wezipesine we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretarlygyna belledi. Ýaýlym Berdiýewiň nähili işe geçirilenligi häzirlikçe nämelimligine galýar. Ýöne ol häzirlikçe prezidentiň kemsedici häsiýetde wezipeden boşadyp aldan kuwan. Aradan 2 aý geçenden soň hem döwlet telewizionyny takyr kelle göz ýaş döküp puşman edýän görnüşde görkezülen İskender Mulikowyň ykbalyna häzirlikçe duçar bolmady. Azatlyk radiosu Instagramda. Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Azatlyk radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Azatlyk radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözlew bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň Aşgabatdaky idarasynyň bir işgäri ýakyn wagtda dollaryň resmi kursunyň ýokurlandyryljakdygyny aýdýar. Howpsuzlyk aradalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş bolan bank işgäri bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysyna gurrun berdi. Dollarak maglumatlary bilen Sehra Gulamnaby tanışdyrýar. Şu günler ýurdun Merkezi Bankynda dollaryň kursyny 8 ýa-da 10 manada çykarmak barada maslahatlar geçirilýär. Munyň mart ýa-da aprel aýynda güýje girdiljektigi aýdylýar diýip bank işgäri Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözüne görä dollaryň täze kursy soňky ýyllarda bolşýaly daşary ýurtlarda okuyan türkmen talipleriniň okuw töleglerine we beýleki döwlet pul geçirimlerine değişli bolup onu nat satyn alyp bolmaz. Bu çäre esasan da daşary döwletlerde okuyan studentleriň enatalaryna we howsarlaryna agram salar. Sebäbi $10 3,5 manatdan dälde, ondan 2,5 ýa-da 3 ýese gymmatdan satyn almaly bolarlar. Bu daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň sanyny azaltmak üçin edilýän çäre meňdeýär diýip bank işgäri Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosyna bu maglumatlary Türkmenistanyň Merkezi Bankyna resmi derejede tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Bu aralykda Azatlygyň Lebap welaýatyna habarçysy dollaryň gara badardaky bahasynyň hem gymmatlajakdygy barada gurrunlaryň bardygyny, şol sebäpli Türkmenabat şäherinde gara badar söwdegärleriniň dollary satyn alýandygyny, ýöne onu satmakdan saklanýandygyny habar berýär. Şäheriň gara badarlarynda bir Amerikan dollaryny 20 manat 20 teňeden satyn alýarlar. Emma söwdegärler onuň bahasynyň gymmatlajakdygyny aýdyp, onu satmaýarlar diýip Lewaply habarçy 10 fevralda gurrun berdi. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi kursyny 2015-nji ýylyň ýanwaryndan bäri 3,5 manat möçöründe saklap gelýär. 2016-njy ýylyň ýanwarynda bolsa ýurtda dollaryň resmi söwdasy ýatyrlyp, onuň satuwy bilen bagly ençeme çäklendirme girdilenden soňra dollaryň gara badardaky narhy 6 seçemesi gymmatlap 20 manada ýetdi. Dollar çäklendirmesiniň we gymmatçylygynyň fonunda ýurt raýatlary türkmen banklarynyň viza kartlary almak arkaly her aýda belli bir möçördäki manady öz valyuta hasabyna goýup onu daşary ýurtlarda dollarda naklaşdyryp bilýärler. Şeýle-de raýatlar her aýda belli bir möçördäki dollary resmi kurs esasynda satyn alyp, onu daşary ýurtlarda okuyan çağlaryna iýerip,
olaryň okuw çykdyjylaryny töläp bilýärler. Türkmenistanda dollaryň resmi kursunyň ýokarlandyryljakdygy baradaky maglumatlar ýurtda viza kartlaryny almak we oňa pul salmak isleýän adamlaryň köpelýändigi hakdaky habarlaryň ýa gabat geldi. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky, Mardaky we Lewapdaky habarçylary ýanwar aýynyň ortalaryndan bäri Türkmenistanyň Halk Bank we Daýhan Bank döwlet täjirçilik banklarynyň şahamçalarynyň öňünde adamlaryň uly nowatlarynyň saklanyp galýandygyny bir näçe gezek habar berdiler. Bu habarlaryň fonunda türkmen häkimetleri dollaryň bir-kanun sowdasy bilen meşgullanýan raýatlara garşy gözegçiligi hem güýçlendirdiler. 7 fevralda Mary şäheriniň Mollonepes köçesiniň ugrunda yerleşýän Gök Bağdaryň daşynda bir-kanun valyuta sowdasyny edýän raýatlaryň bir näçesiniň tutsak edilendigini Adatlyň bu welaýatdaky habarçysy habar berdi. Türkmenistan soňky 3 ýyla golay wagt bäri ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Türkmen häkimetleri bu kynçylyklary ne inkar edýärler, ne de tasdiklaýarlar. Halkara pul gaznasynyň geçen ýylyň 14 noýabrynda çap eden beýanatynda Türkmenistanda durnukly ykdysady ösüşi gazanmak üçin manadyň konvertasiýa mümkinçiliklerini ösürmegiň möhümdigi bellenildi. Adatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow çağılaryň, yetkinjeklerin we durly ýaşdaky adamlaryň köp wagtyny kompýuteriň, telefonyň we planşetiň başynda geçirýändiklerini, bu ýagdaýyň olaryň saglygyna ziýan ýetirýändigini aýtdy. Sişenbe günü prezident ýurdun parlamentinde deputatlar bilen duşuşupdy. Maksada taýypyň berjek maglumatlaryny diňläliň. Häzirki döwürde kompýuter hemde maglumat ulgamlarynyň ösüşi bilen baglylykda çağılar we yetkinjekler, şeýle hem dürli ýaşdaky adamlar köp wagtyny kompýuteriň, telefonyň we planşetiň başynda geçirýärler. Şu sebäpli adam az hereket edýär, gihpodinamiýa ýagdaýyna galýar. Bu bolsa onuň gözlerine yaramaz täsir edýär. Temredýär we saglyga başga da bir näçe ziýan ýetirýär diýip prezident kanun çykarjylaryň öňüne eden çykyşyny aýtdy. Täze tehnologiýalary derek prezident ýaşlary milli oýunlara çekmäge, olary milli medeniýeti, dili, edebiýaty we taryhy söýdürmäge çağırdy. Bu tutuş döwürlüň ähmiýetli wezipedir diýip prezident aýtdy. Şu mesele onça beýleki döwletden tejribesi uğranılsa o hem zerre bolanna kanunymy milli ýurumyz laýyk gelýän kadalar giýerilse onu hem maksady laýyk bolar diýip ben hasap edýär. Diýip prezident söze dowam etdi. Bu ýurtda ähli pudukda sanly ulgamlar ornaşdyrmagyň ähmiýetini gaýtalaýan prezidentiň täze tehnologiýalara garşy negativ äheňni eden ilkinji açaçan çykyşydyr. Ýöne Türkmenistanyň halkara hukuk goraýjy guramalaryň hasabatlaryna da tasdiklanýy ýaly häkimetler uzak ýyllaryň dowamyna ýurtda maglumat ulgamlaryny çäklendirmek, şol sany raýatlaryň internetden we ykjam telefonlardan maglumat almak mümkinçiliklerini gysmak ugruna tagalla edip gelýär. Prezidentiň täze tehnologiýalaryň ziýanlary barada köpçüligiň öňüne eden soňky açaçan çykyşy ýurdun bilim işgärlerine galy berse de okuwçylary, şeýle de saglyk pudugynyň işgärlerine döwlet edaralaryna telefon getirmegiň gadagan edilmeginiň ýa-da gabat gelýär. Bu gadagançylyk barada Azatlyk radiosy bir aý bäri ýyly habar berip gelýär. Ýatlasak ýanwaryň ortalaryna paýtagtyň orta mekteplerine okuwçylaryň we mugallimleriň mobil telefon getirmegi täzeden gadagan edilipdi. 13 ýanwarda Aşgabatyň mekteplerine ene atalary bilen ýygnak geçirilip olary, okuwçylary mektepde telefon götürmegiň gadagan edilendigi mektep mugallimleri tarapyndan duýduruldy. Bu gadagançylygyň mugallimleri hem öz içine alýanlygy ma'lum edildi. Munyň ýa-da mekteplerdäki telefon gadagançylygy Balkan, Daşowut we Lewap vilayatlaryna da barıp ýetdi. Yerlerdäki mekteplerde ene atalary bilen ýygnak geçirilip olary okuwçylaryň mektebe telefon getirmeginiň gadagan edilýän
edilýänligi duýduruldy. Ýynaklarda klass ýolbaşçylar telefonlaryň çağalaryň terbiýesini ýetirýän ziýanlary barada dürli mazmunlaky mysallary gurrun berdiler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 15-nji ýanwarda maglumat berdi. Aradan 8 salym geçenden soň heni ýanwar ýaňy ortadan aganda mekteplerdäki täze telefon gadagançylygy öz miwesini berip başlady. Azatlygyň habarçysy 16-njy ýanwarda Aşgabatyň 15-nji orta mektebinde okuwçysy mektepde telefon bilen tutulan bir mugallimyň meýletin mejburi işden çykarlandygyny habar berdi. Azatlyk radiosy bu waka bilen bagly 17-nji ýanwarda mektep administrasiýasyndan kommentariýa sorap jaň etdi. Şonu özüni mektep müdiri diýip tanışdyran bir resmi mekteplerdäki telefon gadagançylygyny tasdiklady. 28-nji ýanwarda iş ýerlerde mobil telefon götürmek gadagançylygy saglyk edaralaryna da baryp getdi. Şonu Azatlygyň habarçysy Aşgabatyň medisina işgärlerine işe telefon getirmegiň gadagan edilendiginiň duýdurulandygyny habar berdi. 11-nji fevralda Aşgabatyň orta mekteplerine mobil telefon getiren okuwçylaryň ýeni atalaryna 100 manat möçberine pul jerimesi salynyp başlandy. Muny yerli habarçylarymyz habar beripdi. Prezidentiň telefonlar boýunça eden soňky çykyşy bu wakalaryň edilýänine gawat gelýär. Galibertede prezident deputatlaryň öňüne eden çykyşyny bu mesele boýunça beýleki döwletleriň tejribelerini öwrenip muny kadalaşdyrýan täze kanunlary çykarmagy teklip etdi. Maglumat üçin aýdylsa, mundan ozal Türkmenistanyň ýakyn hyzmatdaşlary Russiýa we Hytaý ýaly awtoritar häsiýetde dolandyrylýan ýurtlary maglumat ulgamlaryny şol sanda interneti çäklendirýän dürli kanunçylyk namalaryny güýje girdipdiler. Human Rights Watch guramaty soňky hasabatyna Hytaýyň maglumat giňişligine edýän berk gödäwçiligini ýiti tanqid edipdi. Gurama şonu Türkmenistandaky çäkli maglumat elýeterligini hem tanqidlapdy. Mundan ozal Azatlygyň geçen ýyl geçiren garaşy derňe uýuşy türkmen häkimetleriniň raýatlaryň telefonlaryny ýygyrlamak üçin daşary ýurt IT kompaniýalary bilen hyzmatdaşlyk edýänliginiň üstüne açypdy. Azatlygyň habarçylary häkimetleriň raýatlaryň el telefonlaryny ellerinden alyp barlaýanlygy barada mundan ozal Telim Sapar habar beripdi. 2016-njy ýylda düýbi Parisde ýerleşýän serhesiz reportýorlar guramasy Türkmen prezidentini internetin ganym düşmany ilan etdi. Ýurtda köp sanly internet resurslary şol sanly Azatlyk radiosynyň hemde Türkmenistan barada habar çap edýän beýleki garaşy neşirleriň web saytlary petikli bolmagyny galýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulgamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Şeýle açyk para horluk hiç ýerde ýok diýip Gazagstanyň ýük ulagynyň sürüjüsi türkmen gümrükçülerinden şikayet etdi. Sürücü Albert Türkmenistanyň üstünden transit geçende duş bolýan ýagdaýlary barada Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Gözel Hudaýberdi ýywanyň berjek maglumatlaryny diňläliň. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýew dowam etdirýärin. Türkmenistanyň territoriýasynyň üstünden beýleki ýurtlara ýük taşıyan ulag sürüjüleriň aýtmagyna görä, Türkmen serkedindäki ýaly açyk para sorulmagy we sürüjüleriň muny tölemäge mezur edilmegi tutuş region boýunça başga hiç ýerde ýok. Azatlygyň gurrundaşy Albert geçen ýylyň tomsundan beri Gazagstandan Eýrana we Türkiýe ýük taşıýar we munyň üçin Türkmenistanyň serket geçelgelerinden 2 edek geçmeli bolýar. Türkmenistana Özbegistan bilen serkedindäki Farap geçelgesinden girip ýurdun Eýran bilen serkedindäki Sarax we Artyk Luftabat serkedinden çykýar. Albert öz tejribeleri barada şeýle gurrun berýär. Приходится проезжать транзитом через туркменскую границу, через территорию Туркменистана. Türkmenistanyň territoriýasyndan tranzit geçmeli bolýar. Dowly edenetlik $450 gümrük salgydy. Mundan başga da göz öňüne bir getiriň ýene $150-180 salgytdan daşary gümrükçüleriň ellerine bermeli. Bu diňe bir tarapy ýurda gireňine berilýäni, soňra ýurtdan çykmak üçin hem para
bermeli. Eger her bir gümrükçüniň eline $10-40 aralygyny bermeseň olar şol ýerde saklaýarlar, dokumentlere gol çekmeýärler, möhür basmaýarlar. Bu sanitar gödäwçiliginden başlap gümrük başlygynyň gol oýmagyna çenli. Начиная от фитосанитарного контроля, там, заканчивая начальником таможни, там, допустим, да? Söhbetdeşimiz Albert'in sözlerine görä gümrük düzgünlerine laýyklykda her bir ýük maşynynyň alynýan gümrük salgydy $450 barabar üstesine her bir gümrükçi sürücüleriň ellerindäki dokumentlaryň ählisiniň doly düzü bolmagyna garamazdan özleriniň talep edýän möçberinde pulun berilmegini soraýarlar. Bu çykdyjylaryň bir bölegi transport kompaniýasynyň öz sürücülerine ýol çykdyjylary üçin berýän $100 möçberindäki pulun hasabyna bolsa, galanlary sürücüleriň öz hasabyna bolýar. Документы даешь, они потом в наглую спрашивают, там, у них ставки там, допустим. Dokumentlerini berýärsiň, olar bolsa pul berdi ýerler. Olaryň öz narhlary bar. Kimisi $10, kimisi $30 soraýar. Men bu näme üçin diýip soranymda dokumentler üçin diýerler. Emma dokument üçin bolsa kwitansiýa berilmeli. Men kärhanada işleýärin, döwlet ulagyny sürýärin. Men soň hasabat bermeli. Olar bolsa ýok diýerler. Men bu näme param diýip sorasam, olar göz örteli. Hiç zatdan gorkman hawa diýerler. Ну, я спрашиваю, это взятка, что ли? Они такие в наглую, не боятся ничего, да, взятка всё. Deyip Albert aýdýar. Onuň sözlerine görä gümrükden geçmek düzgüni birnäçe tapgyrlygyna malaşyrlar. We şolaryň her birinde pul berip geçmeli bolýar. Сначала заезжаете на рентген, там оставляете $10. Даете там, допустим, $100, вам 90. Başta uloglu rentgene girip şol ýerde $10 galdyrýarsyňyz. $100 berseňiz olar size $90 gaýdyp berýärler. Edil dukanyna bolşýaly. Rentgenden çykyp deklarasiýa ýazdyrmaly. Munyň üçin ýene 40 ýa-da 50 manat soraýarlar. Sizden berýärsiňiz, soň transportçylaryň ýanyna barmaly. Möhür bastyrmak üçin olar $10 we $30 aralygyny pul soraýarlar. Bu alyp barýan ýüküňize bagly. Eger boş barýan bolsaňyz $10, ýüklü bolsaňyz $30 bermeli. Mundan soň sanitar gödäwçiligini $10 alýarlar. Käte haýsy da bolsa bir kemçiligi bahanalap $50 üçin sorap bilýärler. Soňra ýene de deklarasiýa üçin barmaly. Olar ýene $30 alýarlar. Iň soňunda gümrükçi başlyk dokumentlerinizi möhür basan üçin ýene $30 alýar. В конце начальник берет $30 за то, что у вас в документах печати поставил. Dip Adatlyk radiosu bilen 13 fevralda söhbetdeş bolan Gazakstanly ýük ulag sürüjüsi Albert Gürrüň berdi. Adatlyk radiosu Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugyndan bu mesele boýunça kommentariýa alyp bilmedi. Mundan öň regional transport kompaniýalary we ýük taşyjylary Türkmenistanyň serkedine ketip geçmekde dürli kynçylyklara duçar bolupdy. 2019-njy ýylyň tomsunda ýüzlerçe türkeli we Täjikstanly ýük ulaglarynyň Türkmenistanyň, Özbekistan we Iran bilen serkedlerinde uzak wagtlap geçip bilmän galynlygy habar berilipdi. Üstesine Türkmenistan, Özbekistan we Gazakistan bilen serkedlerini iýdigdirli ýapýar. Käbir gümrük çäklendirmelerini girdýär. Soňky 1,5 ýylyň dowamında Türkmenistanyň sebäbini düşündirmezden Täjikstanyň döwlet we hususy karhanalaryna degişli ýük ulaglaryny öz territoriýasyndan geçirmeýär. Täjikstanyň transport ministrliginiň rekomendasiýasy boýunça Täjikistan üçin ýük taşıyan halkara kompaniýalarynyň ulaglary has uzak bolsa da Türkmenistanyň üstünden geçmeýän alternativ ýollary ulanmaly bolýarlar. Telegram Messenger bu Adatlyk radiosu bilen habarlaşmak üçin iň hupsuz ýollaryň biridir. Telegram tilsimini ulanmak üçin onu öz mobil telefonuňyza indirin. Soňundan peýda bolan instruksiýalara laýyklykda maglumatlar girdin. Siz aktivasiýa açar sözüni almak üçin özüňiziň hakyky telefon belgiňizi girdmelisiniz. Şol bir wagtda siz öz adyňyzy görkezmän hem bilýärsiňiz. Tilsim işläp başlandan soň Adatlyk radiosu bilen şu telefon belgileri arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Ýagny goşmak 420 724 168 983 we goşmak 420 773 797 383. Telegram Messenger'ine işläp düzenler bu tilsim arkaly ugradylan maglumatlary asla izarlap bolmaýandygyny, her bir maglumatyň ýüriti kodlanýandygyny aýdarlar. Has hupsuz söhbetleşlik üçin siz secret chat, ýagny gizli chat mümkinçiligi bilen hem peýdalanyp bilýärsiňiz. Dünýäniň iň öňde barajy ýüriti gullukları henüz hem Telegram'yň koduny döwüp bilmediler. Bilsiniz ýaly Türkmenistanda messengerlaryň aglabasy şol sanda Telegram hem pitikli bolmagyna galýar. Emma Messenger'i işläp düzenler dowamly täzelenýän protokollaryň we kodlaryň kömegi bilen bu çäklendirmelerden sowu geçmeň ýollaryny oýlap tapdylar.
Telegramda günümün araç proxy servere birigip ulanyjy we onuň ýerleşen ýeri baradaky maglumatlary gizleýän ýürüýti bir mümkinçilik gözüňünde tutulandyr. Şu sebäpli proxy serverler Türkmenistan ýaly interneti çäklendirýän ýurtlarda uly meşhurlygy eýedir. Türkmen ýürüýti gullukları nähildir bir ýol bilen Telegram Messengerini tetiklemeyi başarsalar-da, siz VPN, şol sanda ýürüýti Azatlyk radiosy üçin işlenip taýýarlanan Sayfon 3 programmalaryndan peýdalanyp bilersiniz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Gaderli dinleýijiler, sunuň bilen hepdäniň jemi gepleşigimizi jemleýäris. Onu Azatlyk radiosynyň Pragadaky studiosundan men Merdan Tarif alyp bardym. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Gaderli dinleýijiler, sunuň bilen hepdäniň jemi gepleşigimiziň birinji bölümini jemleýäris. Onuň dowamynda Dünýä türkmenleri programmamyz hem bar. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.